Hormatly yurtdoşlar, söhbetdeşligimizi 20-nji ýyla geçmeden owal şol 19-njy ýyldan ta 2024-nji ýyla çelli bir näçe aktivist ýigitlerimiz hakykatdanam aktivist halkyň aňyna täsir etmekçi bolan adamlar bir toparlyny hökümete tapşyrdylar. Kimler olar? Ilkinjisi men bilýänim, ine ýanky şol Ömürzak Ömerkulov diýip bir ýigidimiz bardy. O Türkiýede okap ýören döwri Türkiýedäki student ýaşlarymyz var, Türkmenistanyň gelen. Ine şolaň bir jemgyýetini ýakuramasyny döredip, şol birek gollaw kömek bermek barada bir olam siýasam däl, şol ýöne birek gollaw bermek barada bir jemgyýetçilik guramany açmakçy boldular. Näçe bilýän ony maňa jaň etdi. 2 ýyllyk, 3 ýyllyk ýaşlymdan şol ýagady etmekçi bolýan men eşitdim ýa bilýän näse şol Türkmenistanda kanyny şol parlamentde ýaşlar komitetine ýol başçylyk eder. Nähil edilse boljokmy şol atlar diýip sorady. Men oňa maslahat berdim nähil edilmeli. Ona ene şu ýigit şol Türkiýede şu guramany açdy. Orada şu studentler öz aralarına birek gollaw etmeli, kömek bermeli. Başga o taýda üýtgeşik zat ýok. Ýöne şonuň köp gördan haram hökümet şonuň ýigitleň başy üýsmezligi üçin, adamlar ýygnaşmazlygy üçin şu ýigidi guramany açandan soň aýna Türkmenistanyny saýlawa gelsen şu taýda tejribe gazanarsyň näme derdiň diýip ýalan sözläp beni alyp gitdiler. Şu Ömürzak Ömerkulov bilen elmedam kontaktda bolan bir adam var. Olam hany düýeji Kanadadaky. Olana gitdiler, nişuna çelli. Bellesi ýok, nirde ol? Diýirmi? Ya başda atmy? Allah başda aýtdylar, aýna harby gulluga çağırdylar diýip, kakasam gürledi ýalar. Hani harby gulluk 20-nji ýyla tamamlanmaly, malum 25-nji ýyl. Hani ömürdok näde? Ýok. Hep aktiv ýigit. Oňa etjek bolandyňy studentler birek gollaw bersin, kömek etsin gerek ýerine. Şonu biz ömürdogyň etmediğini 20-nji ýylda bizini ýurtdaşlarymyzyň başyna şolar ýaly oýun salyna, zäherlenip öldürilýär 60 gola ýigit. Şonun şu aňyrda hökümetiň eli bar diýip düşünýän men. Hep adamlar bir ýere üýüşde hükmen yurdun gurrun edillerdi. Men o vilayetden, men bu etraftan, bizde basalar en şunçarak, bizde şulur yalgım, gıtçılık, yakınmaçılık, viz için şunça töledik, pasport için şunça verdik, mınça parası var, neyemesi var. Ondan şu tayda adamlar probleman gurrun ediyor. Saçağın maşını, o işçiğin maşını tapağı diyor. Aynen sorusu gurrun etmesini ne zehirlediler emmecim. Kim şunu işi alıp bardı, dernedi. Karar çıkardı. Yok. Şunu çelli. Yani bizatların sonu ya devam hükmen boljakdyr şonu maýdal. Ine şol ilkinji ýygnalan ýigit dine ýanky Ömürzak. Inni Ömürzakdan sonra kim ýygnadylar? O bilýän bolsaňyz kim tanýar ýa ýok biljekler. Men şol çemen öre bilen 2017-18-nji ýyllarda işleşen döwründe ol ýigidem şol Türkmeniýa bizinäçe diýip saýty bardy çemen öre. Ol şo taýda ene aktiv çykyş edýärleň biri o emada çemenede o ejekem diýip birden ýa-da bir ýetim oglun ýöne ilymy bilimi bar, düşünjesi bar, o ilim bilim bar, uniwersitet oturanlarla Türkmene mahsus bolan o ata-baba boýunça dowam edip gelýän o düşünje şonda bar şol ýigitde. Ine onuň şol maksat sapar muratyby o söwüp ýakaýap aýdan üçin çykşadan üçin onu ýakyp uğratdylar Moskwadan Türkmenistan. Ýaşaýan ýerinem tapdylar belliler. Çemen ören aýtmaşy boýunça onu o taýda da Allah Murad Rahifoň eli bar. Ha bolýar. O ýigide mekitdiler. Yani şol hakyky halk üçin alady biljek bir öňe çykaýjak ýigitlerin birem şol Azat Isak. Ona mekitdiler. Ene soňundan gezek kime geldi? Farhat Durdyýew geldi. Ona maýdy.
Fakat maňa iki söýlep öýüdi jaň etdi, ýaşyl saly walek şular ýaly gürrüňler etdi. Ýöne men o bilen kän gatnaşykda bolup bilmedim. O da bir günne hat ýazyp durur, ýanky ýaly video rolikler gelipdi, ýurdun içi daşy. Ýöne şu salamymyz bardy adam kärçi. Ol esasy şol gatnaşyk eden şol men ulugyny takrar bilen salamlaşýan ekenler şular ýaly. Gyýdymy aýtşyna görä. Bolýa bu oglunum o agzy paýyş bilýän, söwmedi adam tagalmady. Ýurdun içine daşyna. Geldi kär on biraz gittim geldim birak haraktyrynyň bardygyna aýdyp berdi. Bolýa. Ine şunun özleri tutturup uğrattılar Angret Türkmenistan'a. Uğradı medyanın yemed yerlerde hayyarlık edip kanarlayalı ay aktır, ay tuttular, ay näme. Tutturar mı ödüler? Entek yurda varalı. Ine şu da atlan hemme canın gurrun bolacak da şu taydı. Şu hoşalı garayıp da mesela şu sonkut akidilen adama çeldi. Ine ondan sonra yine de Moskvadan bir yigit akittiler. İn soňka şu mahalyny biziň kemenämiz ýagdy Merdan Muhammedow. Munyň satdylar. Arda ýazarlar bara. Hana çarşy gotyly şu. Bolýa ýurda baraly bunam düşünşer. Ýerälsildi. Ýöne inni şu 25-nji ýyla gelsek näme boldy inni? 5 ýyl 6-njy ýylyň içi şu halka diňe düşünür işlerini geçirýär. Näme etmeli, nähil etmeli, nädip etmeli, haçan etmeli. Bir düýük bir döwletiň düýbün tutmak üçin problemlaryň, bar bolan problemlaryň toplumyň aslyny seretmeli düýbüne. Şoňa seredilmän o ýüzde iştukaturkalar bilen ol jaý suwa tutmaýar. Şoň üçin bize muňal bina gerekler, biz düýüpli tutmaly täze Türkmenistanyň düýbüni. Ine şonu düşünürüp gelýär. Milli Halat Ediş Komiteti Gurucu Meclisi geçen 5 ýylyň dowamynda täze Türkmenistanyň edilmeli işlerin, halka hödürlenýän tekliplerin hemmejigini hany biz aýdyp berdik, düşünürüp berdik, ýazyp berdik, dur hemmesi şu taýdy. Saytlara açsaňyz, okarsyňyz, görersiňiz, bilersiňiz. Nämeler edilmeli? Ilkinji nowbatda hemme mailnamelerimiz, maksatnamelerimiz şu taýda dur. Şonu aýdyp berdik. Enne ýöne şol maksatnameleri ene şu gün erteme ýekşenbe güni mesjitden soň ýörüşe çagyrýan adamdan biri gorladymy? Ene saparagan aglan eden ýer-suw reformasy. Halkymyň 70 ötermem yer bilen baglanyşyk ýa o ýerine ýaşy. Şolary topraklar paýlanyp berilse, adamlar özüni ösdürmezmi? Öz durmuşyny düzeltmezmi? Bolaliň durmuşda ýaşamazmy? Ene sen 100 hektar ýa 1000 hektar ýeriň bar, sen şoň hojaýyny, sen şoň eýesi, hiç kim ýok, sen depende. Ene şu döwletlerde şeýle Ýewropada. Bizim şoň Türkmenistan neçe gurulmajak. Ine şonuň ömrüni ozar şol işe bagyşlayan adam mene taparar. Olam şonu teklip etdi. Näme üçin şu inisiatiwan hiç birisi gollamady şolum. Dogry aýdýar şu ýaşyl. Gelin bizim şuna goşulşýar diýip. Ýok. Soňra bir teklip etdik Gurucu Meclisiň üstü bilen. Ýurda baramyzda lüstrasiýa geçirmeli. Şunu biri golladym şu ülkelerini agdyny aşağı tıklayanlar. Ýok. Sebäp lüstrasiýa geçilse özleriniň eden pohy ýa-da jenaýetiniň üstü açyljak. Döwletde işlän ýaşan döwri näme edipdir bilen. Halka peýdamy, halkyň garşysyna kime işläpdir bilen. Mehemen tanawyna duran adamlar biler ýa öz erkine käkeleýärmi. Şu soru ýöne şolaň hiç birisi diýmede biz şu lüstrasiýa arazy edip şunu çelläýdiren zat ýokdur. Täp bilen gorkýan zady şu lüstrasiýa elekden geçmek. Sonra biz elan etdik hökmäni şertde şu Pribaltika döwletleriniň ýa öňkü Sowet respublikalary
Estonya, Litva, Latvia, şolarda lütfeme geçirildi. KGB'nin arşivleri açıldı. Sonra kim näme iş eden bolsa halkın karşısına hemmejiginin sany goýuldy, jezalary berildi. Galan ömründe de şu döwlet işine gelmedi ýalyna şolara karar çykaryldy. Biz de şol edelim Türkmenistana ýok. Biz şonu etmekçi diýip näçe edip nyktab aýtdyk. Şular goşulurlarmy şu pikire? Eger yerden ses çıkandır, şulardan ses çıkanlar şu meselede de. Diýmek, götünün boku var. Her bir öz eden jenayetin bile halkın, döwletin, milletin garşysyna. Men şey diýip düşünýär. Başgaça bolany adamlar gollaýmaly. Başga da kän edilen teklipler täze Türkmenistan nädip gurmaly. Şular bir teklip şular ara maslahat etdiler, ya aýtdylar, şular aýdýany ýalňyş ýa dogry diýip. Ýok. Yerden ses çıktı, şulardan ses çıkanlar. Men 20-nji ýylda eglan etdim. Barıp şu täze Türkmenistany gurmagy pursat alan wagtymy şu ýurdun içki daşky goragyny iýmisalalygy men üçin edýän, şonu men boynuma alýan. O meniň ýöne käýer aýdamaga ýurtdaşlar. Men ol oğan urşundan alın 22.400 sany ýigidim var. Inni olarda Hudaýa şükür ogly var, gyzy var ýetişen, aktyklary var dagy ýaly her biriniň. Ine şular hemmejigin alanda maşgalasy bilen ýarym million adam bolýar şu Türkmenistanyň içinde. Ine men şolar bilen halkyň goragyny öpçün etjek, täze saýlawlar geçýänçe onuň biz eglan etdik. Barın günümizden kanun boýunça edilmeli 3 aýyň dowamyny täze saýlawlar geçmeli. Parlamenti ýani meclisi. Şonu 120 deputatlar. Ähli ýurtda. Ýöne biz şonu 3 aý ýetişermi? Ya biraz uzağa çekmelim. Ýöne 6 aýdan geçmeliler. Ondan aýryp geçdirni bulunmazorluk bolýar. Onu da ben düşünüp atayım. Ýöne 3 aý diýäniň sebebi baranda täzeden saýlaw komissiýasyny düzmeli. Bir öňkü hökümet diýenmiziň bir jenaýatkar toparyň düzýän komissiýasy, mektep mugallymlary, direktorlar bular hemme pula satyn alynýar. Biz şular bilen näde saýlaw geçirmeli? Diýmek biz başga adamlar tapmaly. Diýmek biz ýaşlary, şol 18 ýaşan, 20 ýaşan ýaşlardan komissiýa düzmeli. Şolar sereder ýaly. Ondan şu orluklarymyz bar şu mal ýurdun içinde düzülip işläp ýa-daşyn. Ine şolar gözegçilik etmek. Şolar saýlaw komissiýasyna bolmaly. Näçe de gaýtdy. Şu ýerin nämesi, şu pikiriň ýa şu teklibiň nämesi kim? Halk kontrol etmeli, geçirecek saýlawly. Biz de şunam döretmeli saýlaw komissiýasy. Orluklaryny etmeli şu. Şunu gorladylar mı? Ýok, bulara beýle saýlaw gerek gel. Soňra aýtdym men. Şol meclise geçiriljek deputat saýlawlaryň bir hatarda halka bir referendum hödür edýär. Ene şular deputatlaryň sany ýa kandidatdan kime ses berýän bolsa, kapitanyna ýene de bir bülten bar, şo taýda diňe bir sorag bar. Siz gelecekde häzir gurulýan täze Türkmenistanyny öňkü prezident dolandyryşyny saklap alyp galman tarapdarymy ýa-da täze Türkmenistany parlament dolandyryşynyň tarapdarymy diýil. Ine şu sorag bar. Şoň haýsyny gol berseler, soň ses sanylygyny agdyklyk alan pikir ýa aýdylan gelinen netijeň esasyny ine ondan bizde öňkü şol prezident dolandyryşyny saklap galmalymy ýa-da täze Türkmenistany parlament dolandyryşy bolmaly. Munun ýene halkyň dikkatyny ýa pikirini ýa kararyny hödürleýär. Şu barada kelam söz aýtdylarmy? Ýok. Bular diňe Gurban Gulyny aýyrmaly, ogluny aýyrmaly, ýerinde biz baryp oturmaly. Bu aç halkyň öňünde de bir halty kepek oklasak, boldy ýeterlik. Ya öyle aşka diýdim, buut diýdim, halkyny haýwan hasabyna saklanýar. Ýöne halk öz hada kanun esasyny, öz akly hak hukugyny eýe bolsun diýip çykyşdan biri bar maýdyn? Ýok. Diňe öz şahsiýetlerini öňe ine şu zatlar, şu gymmatlyklary, konstitusiýon hak hukuk barada görüň etmeýän adamlardan ýurtdaşlar siz näme garaşýar? Şonu men ine ýanky Trump gelenini saýlananna 20-nji ýanwarda inaugurasiýasy boldy. Şonu ol Putin'e 100 gün wagt berdi. Men 100 günüň dowamyny siz uruşyp etmeli, çözüşmeli. Men
Men pikir etdim, Trump häzir Putin'in yakasından yapışar, şu uruşu besetmek için o da aýtdy men 24 sagatyň içinde çözerim idi, bundan 1 ýyl uzak. Sonra saýlanan Nuraytay bir hepde gerek bor. Sonra diýdi, bir aýyň içinde. Saýlanandan soňra 100 gün wagt berdi. O 100 güniňe meýam 2 aý geçip gitdi. Inne şu apreliň ahyryna 1-nji maýa çeldi 100 güni geçýär. Şoň aýdan sözüm. Ine menim şoňa esatlanyp halka ýetdim, taýýar bolum. Şol 1-nji maýdan aňyrda bilen herekete geçmeli. Sebäp Trump hökmani adayda Putin'in meselesini çözmeli. Adalatın kimin arkasında ya tarapyndadygyny meni bütün dünýä bilýär. Ýöne beýnensagan Trump diline bir zat, hereketine ikinci zat, beynisine üçüncü zat çıkaryan adam boldy. Indi beýagdaýda şol 1-nji maýda 1-nji maýdan aňryksiden taýýar bolun diýen halka beren mesajymy aktuallygyny ýitirýär. Biraz ýa çekilmeli boldy. Sebäp Ukraina meselesi çözülmeden Merkez Aziýanyň hiç bir respublikasynyň meselesi çözüljek däl. Sebäp olaň üstüne depesine baýguş ýaly bolup oturan Orsiýa ýa-da Putin. Şoň hökümeti. Bizde garaşdyrlygym ýok, erkinligim ýok, beýtaraplyk diýilen asla bolmanyň bolmady. Ine şonu bular eşitip ine Halmurat maýda ýurdy, özellerini almakçy şundan öňürtiläýip ine şuňky näme bar? Halkymyzyň ine orada bayramy bar, agdy beklemek oturupdyr. Şoň bayramçylyk ediljek, namaz okuljak, men bayramçylyk namaz. Mene bu zatlardan daşda duran adamı. Ine şonu ullanmak üçin çykyş edýärler. O takbarın, bu takbarın diýip. Çykyş edýärler. Sizden soraýar. Näme esaslanyp şu çykyş edýärler? Näme esaslanyp halky ajdarhan öňüne çagyrýar? Sizde şu çagyrýan adamlaryny goramaga, ýa şo gorawny üpçün etmäge güýç barmy? Ya näme esaslanyp şu zatlary edip oturýarsyňyz? Men halkyň öňüne soraýar. Ol bilemek bular näme içýär, näme çekýär? Agdyna geleni samrap oturýar, internet bolany bilen bir jogapkärçilik diýen adam bardyr. Şahsy jogapkärçilik. Ya pikir edýärler, jogap sorulmaly diýip. Ýok. Hemme zat ýazylyp otdy, gerek ýerine, gerek kitaplary. Gerek sanawda mi iki işleýär. Diýjek bolýan zatym, indi şular halkyny boýnagmedlige ýa talap hak hukugyna çagyrýar. Haýsy halky? Dinarlary. Gelin dinarlary dolanlaryň şu taýda. Türkmenistanyň Türkmenler musulman halk ya İslam dinini kabul eden halk diýip tanylýar. Ondan öňkü biziň ata-baba dinimizden, däp desturumyzdan taňryçylykdan, gök taňrydan gelip çykýar. Şol däp desturlaryň bir bölegi häzir şu neçeli halkymyzyň içinde bar. Yrym-ýorumam şondan gelip çykýanlar, otdan bökmegem, başga zatlarym, läle kakmagyna çeldi, ıhymyla çeldi, hemmesi şol gök taňryçylykdan gelip çykýar. Ya Zoroastrizmden. Ine SSR yıkılandan soň öňkü kommunistik ideologiýa guturdy. Onu wagt etseňem hiç kim dinlejekkä. Oň ornuna goýarlyk ideologiýa ýok. Şu ideologiýany teklip etjek şahsiýetler ýok Türkmenistanda. Öňkü kommunistlere hana näçegede gaýtdym. Guppaly köşke girdiler. 2 saatdan soň kommunistler demokrat bolup çykdy. Kim inanjak? Ýani şu bolun da. Ondan bulara kim inanmaly? Bularda taglimat ýok. Halky inandyrýar. Şoň üçin halkyň şol aňyna galan düşünjesi bar. Din düşünjesi şonu ullan aňyrky hökümetem eşek edip ullanýar. Men ýa şonu bärkilerim şonu halky bir zatlar bilen agdyndan alan adyny düşünmeseler, o ýeňiş gazanajak ýaly. Men bir zada düşünüp bilemem.
şu şuun kun wagz nasihat edýärler, diniň ýoluny, islamyň ýoluny. Şonuň özleri bir ynanýam ka diýen zatlar. Men halk barada gurrun edemem. Hep meňem öz ejemde adam ömrü ötünçe şol 5 wagt namazyny düşmän namazlykdan düşmän gelen ýaşap ömrüni ötüren adamlar. Ýöne bu bir din niýlende birinciden adamyň öz içki dünýäsi. Her bir adam öz taňrysy bilen özü gürleşýär. Bu adam bilen taňryň arasyny morlamy, ahunmy, işan o zatlar gerekken. Ýöne inni bilen oýnaýan zady, aňa hökümet diýilen, bir hemme bolýan zatlar Allah tarapyn bolýar. Bir padşahymyzam Allah buýrupdyr diýip. O näme padşahsy? Bir aýdýan zadyňyz agzyňyz bir eşitýärmi? Türkmenistan konstitusiýasy şu dünýäwi döwlet, dini döwlet däl. Monarxiya däl. Bir respublika, jemhuriyet konstitusiýany seretseňiz. O konstitusiýany 8 gezek hani zorlap, hani trapga urdular. Diýjek bolýan zadym, inni şuň kun, halk erti bugün bayram edýäni, şuň erti ýanky bir kadar gijeti da binemen alamaty. Bu bir halkyň çykgynsyz ýagdaýa düşüp birine sığınmaly, bir zada ynanmaly adam paky. Daş töwürek ya para, ya depäňde taýak, ya oğurluk, ya jumruluk, ya jenaýat. Nira ýututmaly. Yerde gurama ýok. Döwlet ýok, hökümet ýok, edara ýok. Sen ardyň diňläp netije karar çykarjak, adalatly. Onun üçin şol gök taňra ýüzlenýärler her kişi. Hakwan bar elbetde, bir zatda bilen öz ömrüni, beýnisini saklap alyp galmaly, adam rahatlyk tapmaly. Men şey diýip düşünýär. Yoksam aydın Türkmenistan'ın territoriýasyny haçan medrese bolupdyr. Haýsy asyrda? Ýokdur. Özbegistanyň kändir, Iranyň kändir. Bileme Kazakstanyň näme bar? Ýöne Türkmenistanyň ýokdur. Biziň şol dini uýuşumyzdan Türkmeninki ýabygy şey diýip aýdylýar. Maňlaýyn mescide urup ýatan Türkmen mene hiç haçan görmänimem, eşitmänimem. Ýöne biz näme? Halk ziyaretçi halk, ýa-ni näme diýen şol ırımçy halk. Şol bar ýa-ni öwlälerde matadan gaýdaly näme diýerler? Bilenden bilmediginden eliniň egine degirip çykyp gaýdýar halkymyz bar. Han başgaça hani okan ilmini soňky döwürde olanyp gelýän, o soňky 30 ýylyň dowamyny okan ilmini, ýa-ni dini ilmini gün aýdyrşýar, okulşýar, berjaý edýän ahun, işan, molla barmy? Aýdymyň? Ýokdur. Bar bolsa, şol okan ilmini bular hyýanatlyk edip sesini çıkarman oturmazdılar. Halkın düşeni adayını görüp. Düşenin mi? Bu molla müftü diýänem, şol eser zamanyň bilen de eňeşdirsen, hökümetin ýemesi siyasi bölümi, politiska delilýe de urusy. Şol Gurban Guly ýa-da oň dogmasy näme diýse, şonu halkyň aňyna kanun edip salýarlar. Şuň kun gender, bundan 30 ýyl ozal diýilen bolsa, maňlaýyn urardylar. Şah serpaýy, şah sowgady, padşah eýdidi, padşah beý. Demen padşahy nirde gördüňiz siz padşahyny ýa padşahlygy? Özleri gul bolup biriň aşagyna ýatmagy isleýän şol ýaly nesil ýetişdirdiler. Bu egni pagolysy ikili bilen egilip iki satanyň arasyna salam berýär diktator. Haýsy döwletde bar, haýsy milletde bar, haýsy dinine ýazylysy zatlar. Ýa Araplardan gelipdir, musulman dini, ýa islam dini. Şu Araplaryň ofiseri emiriniň öňüne şeýtip salam berýärmi, gördüňizmi? Binämen hokkosy bir. O buğduna siyip verirler, 64 gezek gidip Mekke Medine'den pohlak gelirler, hacı var. Şu her gezek gidenine bular bir baskançak, 5 baskançak halktan yukarı galyamış. Şey edip, sade halk kullanýarlar.
ay hacı bolup gelipdir. Hacı näme hacı? Hacıne näme men ayallara näme diýdi? O bir topar. Sırtı türsükli o düğün köşelerde yığıp beren bugünkü hacıne. Dünýäden dörli dip bir dör piyesa bardy. Ene şol şu mahal Türkmenistanyň maňlaýynda. Inni şonu wagt edýärler. O ýekşenme güni şol namaza millet üýşýärmiş. Bak, yurttaşlar, millet üýşdi, şol namaza üýşýär. Şol bir aýla o iman isman arada tutup eden dilegleriniň bir kabul bolmagy üçin şo tak üýşýär. Ol sen Ýewropada oturup agzyny gelenini oturup halky azdarhan öňüne gitmek üçin işonala. Şonmy? Eger şol hakykatdan dinarlar, diýbaýdaýyn, şular şu mescide baranna hökümetde nägileligini bildirmäge barýan bolsa, aydın maňa 35 ýylda näme üçin şol mescitlerden ses seda çykmady? Diňe şol hökümetin oturdan molla müftüleriniň mydır-mydyryndan başga? Aydın, barly, boldumy? Haýsy molla çykyp halkyň arkasyna durdy ýa işany beýlekdi? Her dowla duran olan sanlar. Şoň üçin halk pul dökýär. Ýöne şo sanlykdan çykýan pullaryny ýere edýär. Yetim meselemi, garyp gazaramy? Ha? Näme üçin halk ýazyp otyr kömek edin, ana çağam eýle, Hasan beýle dip. Gördüňizmi? Şolaň gapysyny tyrkyllydan molla müftini. Görmersiňiz. O, Maktumulat tamy ýazyp geçipdir. Şol döwrüň molla işarlarynyň kimdigini. Näme? Şondan mer bular toba gelip ütgaýyn rödýan kellesini sellatan bilen bulan hemmesi men niýasyna diýerdim şondan bäri şol Mekke'ye gidip gelelber. Bulan hemmesi peýgamber doğanny birenen şeytanlar. Näil söýdýän bolsa söýdüber şol men aýdýan size. Şoň üçin şo şeytanlaryň baýaryny men şo dinne duramam. Men öňkü kadym ata-baba dinim bar gökden men şoňa uýýar. Sebäp o taýda adam alymlygylan hada kanun ýa düzgün ýok. Ya dilinde bir zat diýdi, hereketinde başga da öz halkyny ezmelilen kanun ýok o taýda. Ya görkezme ýok. Şoňkular şonu diýip otyr. Eger Allah'ın ýolunu dogry tutýan, dogry düzgün tutýan bolsa, o näme üçin aýdylan zatlar berjaýdan akly bolmalsa ýa. Molla müftüsinden başlayan men ol çıkargasını yitirip, ýolunu yitirip çıkarga tapmany oturan benneden men näme soraý. O şonda ilmsiz, bilimsiz, iýişsiz, gazançsyz galdyryldy. Ondan o kime ýüzlenmeli asmana seretmen aýdym. Eni şonu adamlar şo tak öýşe, şondan çykyp eýlek gitsin. Siz bir ideologiýadan baş çykyrýan adam bolsaňyz, düşünürdiňiz, bir dinarlar sen ol diýjek bolýan şol siýasat bolanda da siýasatyňdan hol aňyrda oturan adamlar ýa aňyrda durmaly adamlar. Näme üçin? Ýene bir gezekne taýip aýdýar. Sebäp Türkmenistan dünýäwi döwlet. Konstitusiýany okam. Dini döwletler, musulmanlar bolanlar. Dünýäwi döwlet. Şeýle. Onun üçin o musulmanlary çağırıp, hawa ene bardyňyz näme etjeklerini çykardyňyz halky, bardyr köşüň öňüne. Näme eder şolar aýdyn. Birincine barmaz, baraýyny nämedir? Ine 10-15 ýa 20-30 sany adam belki olur hökümet taýýarlap goýanlar. Olar urup benjip ekrany çykarırlar. Ine bular paçamyň garşysyna gitdi, o dinimiziň garşysyna gitdi. Bular näme şeytanyň adan näme dip. Ine özleri şeytan olur. Azranyň özüniň aýdylýar, şeytanyň azrany özüniň dip. Ine şoň üçin bir ssenari bolmagy mümkin. Ýoksa kimdir ol gidip sen bol bir ýanky ýekşenme güni hakimliğin öňüne baryndy. Hakimlikde ýekşenme güni garawullanmasa kim bar o taýda storuş wadyr bolup bilse. Ne ardyň storuş aýtmaly bize. Näme diýmel baranda? Baranda senin haýsy biriňiz halkyň öňünde durup men şu taýda gelin meni men ýygyma düşün dip haýsy biriňiz guruladyň şu sagada çeldi. Ýok. Ýok. Sebäp halkyň eli bilen köz çykarýanyz. Elmedamyň şeýdik geldiňiz.
Soňky 35 ýylda. Şoň üçin men aýdyp otyryn şu bolan zatlaryň hemmejini göremseň, bilemseň, edilen haramzadalyklar we haramzadalary tanamsaň aýdýan. Diňe halkyň ýene-de bir umydyny öldürmek, bak 3 ýyllykmy, 5 ýyllykmy birinji ssenari şol. Ikinji geçmek hem aýdyp geçen, eger dinler bar bolsa, hakykatdanam şular müftisi müfti ýerine mollasymy, ahunymy, mescidi garawullap oturan sellellerimi bar bolsa, halkyň aladasyny edýän bolsa, onu şolar çağırmaly, dinlerleri herekede. O budu nasip berlerden başlamaly. Men şeýle düşünýär. Ya şeýle kabul edýän. Eger şolar ahunlar wagt nasihat edip, Mekke'ye gidip şeytan daşlamak gerekken, hani kubbolu köşkte otu şeytanlar. Barın şoları daşlan deyip wagt nasihat etse, onu dinarlar giderdi. Belki. Yani bizi şu yolu görkezecek, ahunum yok, molla da yok, müftem yok. Bilen hemmecik 5 say pul kazanmak için biznes işini yöredi otuyla. Mehemen gözevçiliğini. Din yöredilýän devlette dine ymykly, ynanylýan ýa-da dini hem dersler berilip nesilme nesil geçilen devlette bu zatlar mümkin. Uzağa gitmeli. Ana ýema Eýran misal getirin. Dilime geldi şuma. Ene Eýran İslam Respublikasy. Ozan ol emedi. Eýran nähili baýdyn. Dünýäwi döwlet dolu. Paçasy bar ýöne. Ýöne dünýäwi döwlet. Ýewropa düzgünem bar, jenarlaryň hakyky bar, çağırlaryň okuwum bar. Nire gitse dünýäwi 60-njy ýyllar ýa-da owansanyň şuň ýalyda. Ýa-da bilen etdi. Bilen işimi gaýtaran näme? Şol paçasy bar Eýran, Reza Şah Pehlewi. 79-njy ýylda bir gidip ýatyr meýdanyny milyard dollar döküp şagal meslegine diýe. Daşary döwletler ýygnap näme bir toýmy, tomoşamy, konsert, näme o az halkyň gözüniň öňünde. Olam edilen. Ine şolam şo Rza Şah Pehlewi we o masalasynyň başyna ýetdi. Muny kim ullandy? Şo urdum şahlary. Ine dinarlar ullandy. Dinarlaryň iň ulusy Ayatollasy Hameyni şol döwür Fransada, Parisde ýaşaýardy. Murat Gurban, sen owandy. Ene şol halka ýüzlerini aňyrdan biz ýa-ni şeytanlara ýol bermeler, halk ayağa alındy. Ene şonu dinarlar mescitlerden turup gidip Pehlewiň ýogyna ýandylar. Hani bizde Hamenei wamy şuň ku? Aýdyn. Dinarlar uýarýaly ýa-da köçe çykarýaly. Ýoga. Onu diýmek bärde provokasiýa bar. Provokasiýa näme bolup biler ýurtdaşlar? Men görýän zadym öz pikirime maýdaýyn şutaýsaň jemlemek üçin. Birinciden edilýän oýun, ýa siýasy oýun, ýa provokasiýa şu halkyň gözüniň owadyny almak üçin. Ýende 5 ýyl, 10 ýyl halk köçe çykmady ýaly. Hani bardylar hani mescitden tutulup urulup alyp gidilýär, atylýar, öldürilýär. Yani şonu ullanmak üçin edilýän bu. Bu birinji bir ssenari. Ikinji ssenari näme bolup biler? Berdimuhammed Ataly oğlunun kimdigini bütün dünýä tanýar. Bularyň ýurdu dolandyrmagy hiç ýyl ukybynyň ýokdugyny hemme kişi bilýär. Şol sany şular getirip taxta mindirip daşyny gorap, gallap oturan Orsiýanyň hökümeden bilýär. Diýmek indi bulary Ataly ogly haýsam bolsa bir ýol bilen häkimetden aýyrmaly. Ondan şu taýda neçe iş koýsyn, ne kebap diýilen siýasy oýun oýnalýan bolmagy tahtymal. Bu men pikirim elbetde. Mesela mescidde tartup onu tayaklanyp otak butak çykýar, bularym gaçyp giden ýaly bolýar. Muň ornuny da eýem Kreml adamlar bellek goýdy kimlen gelmeligini. Ine şolar gelip ine ýurdu eýem Ataly ogulsy dolandyrmaly. Ýöne şol öňkü Orsiýanyň gulçylygy
Aýtda Zhirinovskiy öz döwründe. Inni täzeden SSR dikeldilerine respublika ýok. Siz her biriňiz öňkü respublikary bir welaýaty bolarsyň, ýa bir oblast, ýa gubernatı diýip aýtdy. Şo planım realny işläp öti. Turan ýa türk milletleň döwletleň birleşmegine ýa ara gatnaşygyň açylmagyna kes kellem garşy bolanam şo Vladimir Zhirinovskiy. Seredin okan görüm on aýdyn zatda kän internetde görjek bolsaňyz. Ine şu zatlaryň öňüne alınıp şu hereket edilýän bolmagy mümkin. Bular kadreýem taýýarlandyrylar gerek bolsa. Sebäp ol Orsiýadyň öňüne ýazylyp ýatarlar az däl. Şoňmy? Ine şolam bolup biler. Ol ikinji variant. Üçüncü variant şol halk hiç açan ayağa kalmasın, orta Türkmenistan'ı çıkarıp kovmasın, dine Türkmenistan'ın orta deden, hani Kazak doğrulamadan gün-günden bu retorikasını güçlendirip otylaya karşılığını. Varmasın, kalmasın, görünmesin, şularım bizim şu kurucu meclisen gelmesin, ünlü halasız kamte edip, şon için gorjolayan oyun bolup biler, siyasi oyun. Sebäp maksatlarymyz açyk aýdyn aýdyp oturýarsyň 5 ýyl ber. Kimden nämen geldi? Etjek işimiz de maýdy. Hawa biz öz elimiz öz ýakamyz bolup ýaşasak, ýöne şol bir wagtyň özünde biz türk döwletleriň, türk milletleriň siyasi birleşmesem gerek, ykdysady birleşmesem gerek, umumy bir goro konsepsiýasam gerek. Gerek ýerine birek. Hani NATO bilen Ýewrosoýuz edip oturýar. Hatta umum bir pul birliginem döretmeli, onunla baranda alış-çalışda bankirleri yani pul çalışýarlary baýatmazlyk üçin. Bir valyuta hemme döwletde işläpdi. Ýöne öz aýlyk gullugyny her bir döwlet öz millet üçin öz ýagdaýyna görä bellesin. Ine şu zatlary biz etmekçi, ýöne şuň öňüne şu maýlan böwet bolýar. Ýene bir gezek güzlenip aýdýar. Şu halky şuň kun ol mesjidden takbaryn diýip çağırşdy. Şahsy jogapkärçiligiňiz bardyr her biriňiz. Her bir aýdyn sözüňiz üçin. Ol häzir biz barar erti bilen guruju meclisem gelmez, saparyklymam gelmez, halmyradym gelmez, beýleksem gelmez diýen bolsaň gaty ýalňyş ýa. Biz barýar. Hani aýtdygym keminämi tutulan uğrat ýdymyzdan samalýar. Biz bütün guruju meclisimiz bolup barýar. Biz kimden gorkýar? Ha? Kimden? Biz bukdoklap ýaşan adam däl ömrümizde. Galyn ömrümizde şeýdip ýaşatmasyndyr. Ol hakimet diýilen zat öň baranyňky däl. Tomaşany soňra görersiňiz. Düşänmi? Ýöne siz bar edebiljek işiniz ýurdun içinde, en soňky şol ssenari ýurdun içinde hawas döretmekçi bolýan. Ýa-da grajdan uruşuny. Eger siz şoňa haýyr bolsaňyz, şoňa razy bolsaňyz, halky oda itekleýän bolsaňyz, o şeýdip halky o ataloglaryp özüňizden hökümre warlyk etjek bolsaňyz, onda grajdan uruşuna garaşy berin. Siz elinizi halkın ganyny bulamaga taýýar bolsaňyz, bizim elimizi sizin ganyňyzy bulamaga taýýar. Men onu ýöne köýäraýdym. Haýbatam däl, hiç adam däl. Gatar kynaydy. Men bilýän diýen sözüm näme agrymynyň bardygyny. Ertek bir näme boljagyny siz aýdyp berer. Baramyzdan soň. Siz pikir etmeň, häzir şu biz Aşgabatda bardyk, bular Ýewropada galar diýip. Şu Aşgabatda baryň, entek sizi garşy aljak adamlaryň tapylar. Başga çara. Ýöne siz gelmersiňiz. Gelersiniz, diňe bir ýagdaýda orsuň arkasyny hoppa bol. Ona maýdan şuň gün halky. Siz öz erkiňizde käkeleýän adamlar däl hiç biriňiz. Diňe pul üçin, gazanç üçin şu 35 ýyllap halkymyzy, oň ykbalyny, oň gelejegini, oň çağıran aktyklaryny satyp geldiňiz 5 şaýa. Manada da däl 5 köpüge. Innen bugun kun agzyňyzda aşga tıklaýanyz. O dinar wennelerde näme günah bar? Olar näme etdi öz işi? Olaň öz Allahy, öz Hudaý, öz dilegi. Olar otak bir ýaxşy arzuwlar bilen barýar. O sen
Ýewropada ýygyp beren o döwletden bu döwlete gaçyp atalga berilmän algaçyp beren adamdan o sözüne aşyk bolup barýan adamlar ýa barça adamlar der. Bir şu dinaram bolany olaňam dininem olaň özünem sylamak zerurdur. Ene sizin şol agdyňyzda Allah janny Hudaý janny şu halky tekleýärler. Hani Allah janny Hudaý janny ýan bolsaň näme üçin şu mukaddes Ramazan aýy orada da siz halky şular ýalzada çagyrýan ýa wagt nesihat edýän. Agdyňyzda da ejeň bilen bajyň sizin sözüňiz. Duruberin. Şu zatlara da jogap bermersiňiz. Diliňizi gömeýinden atagy bilen çekip çykararlar. Wagt gelir, garaşyň birat. Ýöne men ol internetin emesinde birasından uzakrakda oturýan diýeniz bilen bilmedim de näçe gün beýtirip döwran sürersiňiz. Şoň üçin ştaýda halkymyza ýene bir aýtmaly zat bar. Şu ediljek bolýan syýasy oýuny meclis agzalary bolup dün adatdan daşar bir oturşyk etdik. Her bir meclis agzasy öz pikirini aýtmak üçin näme netije gelýär. Ene şu situasiýada dymy oturmalym ýa şolary degişli netijesini aýdyp bermelim gelen netijemi. Ondan şu taýda her bir adam, her bir meclis agzasy öz pikirini aýtdy. Soň ilkinji nowbatda aýtdylar, şu mesele boýunça şu men halkyň öňüne çykyp düşünüş bermeli. Şunu meclis karar kabul etti, el galdyryp ene köpçülik şonu isledi. Şoň üçin menne şu sözüň öňünde ýurtdaşlar. Indi erti ýene de bizim meclisimiz bar. Bilýäňiz özüň her ikinji başynjy resmi meclisiň ýygynyşy. Erti meclis agzalary näme diýer? Bular näme karara gelir? Men etçe gaýşym ştaýdy meclis agzalarynyň ertiki geçirjek bolýan meclisiňizi göni efirde berin. Her biriňizem öz pikiriňizi aýdyn. Goý aňyr halkym eşitsin, halky bulaşdyrjak bolýarlarym eşitsin. Men bunu näme üçin aýdym? Ýurtdaşlar. Görün, ene şu 5 ýylda ýetişen adamlaryň derejesiniň, bilim, düşünje derejesiniň näme dediğini, ýa nirdedigini, nämeden ibaratdygyny. Şol adamlar barsa ýurdu düzedip biljekmi ýa ýokmy? Şular näme üçin 5 ýyllap size arman ýadaman geýjek ony düşündirip otylar. Sebäp biz halkyň ilk wastan düşünjesini ötgetmeli. Müňlerçe kerem aýtdym. Halkyň aňy üýtgemän herekete girmek bolanak. Giraýanda da pida bolar ol adamlar. Ajala gidende de düşünüp gitmeli. Men näme üçin öz janymy pida edýän, gurban edýän. Ol atalogul üçinmi ýa da öz şagylymyň akdyklamyň ýakty gelecek üçin men janymy ortaga goýýar. Şonu şu gün halky oda tekleýälim bir aýtdymy? Ya şolaň oglugydy bir hereket etdimi? Halk üçin aýdyň maňa. Belki men bilýänler çykaryň orta. Ene şeýle ýurtdaşlar, men gaty kän görledim bu iki sagada golay bolaýdy diýen. Ýöne şu gerekdi şu gurruny etmek. Şoň üçin her biriňize ýüzlenip aýdýan, oturun, dinlen, deňeşdirip görüň, oýlanyp görüň, näme garaşýar? Çykmalymy? Çykmaly bolsa haçan çykmaly? Ökmen meselen çözmeli, o barada gurrunam ýok. Olar tahtdan düşürmeli. Ýöne şu halkyň dini ynanjyny ulan düşürmelimi? Ya halkyň gelejegine bolan ynanjyny ödemek üçin halk köçe çykmalymy? Ana aýdyn. Ene ştaýdym men gotory galan gurrunam erti meclis agzalarymyz, ýurtdaşlarymyz öz çykyşyny aýdar. Sizem ýurtdaşlar öz pikiriňizi arkaýyn ýazyn ştaýdy. Ýöne paýyş sözsiz emmäňizden etjek haýşym öz medeniýetini sakla. Sebäp bir türkmeniň saýtlaryny, çykyşlaryny diňe türkmen dinläne. Dünýädäki hemme döwletler öz ýörüýte guruluklary monitor edip otylar, barlap otylar. Şu millet hökmünde türkmenler näme bardy gurrun diýär. Näme netije diýerler. Ya nädip bir-birine bilen garaýşy bar. Adam şekilli bir-birinden gurleşip bilelim. Ya itte pişikmi bular.
Ana şonu aýdaýyn, bolýa ýurtdaşlar, sag oturun, hemmäňiziň öýüňize sag.